Salam, iyileşler. Sonra biz bu sonu bilen biraz uzun edecek. Sonra fikirler var, aytacaklar var yalak. Son dinleyelim. Belki de bize soru verir. Soru var olsa onu cevap verir. Gepleşimizin devamı yalak tema. Yanlışmasam şeyler buyur sonra. Salam Sapar ağa, ildeşler size de salam. Sapar ağa, bugünkü men biraz açık etjek gurrumum bar hawa. O da geçende hemme ildeşlerimiz hem görendirde gaýy ildeşimiz öz küftünde pagonyny aýryp zyňda da haýsyňyz etdiňiz beýtmäňe diýen bolup bilen boldy da. Şoňa men ezik käsetli döwlet işgärleri gynançak da gatykän. Zaten üstüne getirmek için men edil öz durmuşumda bolup geçen bir zat gysga çyrak edip gurrun berjek bolaýynda. Buyur. 7 ýyl ýaşan öýümde propiska girmek üçin, yani men şol öýde propiskada däldim-de. Propiska girjek diýip özümden upravleniýanyň başlygynyň ýanyna bardym we propiska girjek, näme etmeli, nämeden başlamaly diýip şeýdip derdim aýtdym. Gara şu birinji barşymda gurrun şuňa geldi. Olaýyň bahasy $18.000 diýdi. Dol adyňa geçirjek bolsaň diýdi. Ýöne gyssanma diýdi, bir zat bolar diýip iýerdi-de bir 2 hepdeden soň täzeden ýanyna çagyrdy. Ondan soň men diýdi dokumentlaryňy seretdim, sen şu jaýa propiska girip bilen ok diýe. Bir aý möhlet berýän, goşuň ýygnady, öý tapşyr diýdi. Menem hiç näde düşünemok da men o ýere bir olar ýaly bir başıma dert alaryn diýip gitmedim. Diňe propiska sızdım, propiska gireýin diýip gitdim. Şundan wagtynda edeýin diýse 7 ýyl bolup gördüm-de şo ýerde. Ondan soň başda rahat gürläp zat etdi-de, ýöne soň sesine bat berip men susum basmak üçin zat etjek bolup bir hili has davleniýa gürläp başlady-da. Sen diýdi o ýerde ýaşaň ogum diýdi, ýene de propiska girjek diýýäň diýdi. Sen goşuň täze getirip ýaşansyran bolup görsüň diýdi. Hatda ogluň mektebinem çağaňam diýdi, täze şo ýerdäki mektebe geçirdiň diýdi. O ýerde okan ogum o diýdi. Ýene bir aýdan adam berýän, öýi şolara tapşyrýan diýdi. Oňa çenden nire çykjagyny çykmagyny wagt bad etdi. Indi diýdim, men ýygnabam baş wagt men gyssaly gitmeli diýdi-de, öz şey diýip çykdy-da gitdi. Men otaýdy, men diýdim ýaşansyran bolup berem ok. Men çağam otaýdy mektebini täze geçirem ok, okansyran bolup berem ok diýip ýetişmedim. Erteligi men täzeden ýene de işden ruhsat alyp özüm ýanyna bardym. Ondan soň sen diýe gepe düşünen ok diýe. Propiska girip bilen ok diýdim men saňa diýe. Näçeňem girip bilen ok diýe. Şu wagt diýe gowluk bilen aýtdy kam diýe çyk, ýoksa diýe it masgarasy bolup çykýan şolaýdan diýe. Çykmasaň diýe, degişli işgärler, aksakallar bilen barýan, yerinde üstünden şu taýda arza ýazýan, bir kanun ýaşap ýöräniň görkezýän diýe, goşuň köçä çykarýan, gapyňam plombalap piçatlaýan diýdi. Menden näseni aýtmak diýe, goşuň köçede özüňem uly ile maskara bolarsyň diýe. Ondan soň her ýerden diýe goşuň çöplede nire gitsen gidäý diýe. Ine boljagyň şo seniň diýe. Çykmasaň diýe. Her gezek işten gelemde bir hil öý tarapy şu köçämde seretmäne gorkýadym-da, goşum ýa çykaraýdym kadaşa diýip. Şey edip gelýärdim, her gezek şu başymy tutup gelýärdim, Allahajan herne goşum daşda goşum görmäýin diýip. Garaz aramyzda kän gurrunlar boldy. Hatta bir waramda 20 minutluk sesini yazdırdım. Jübimde telefonumun ses yazdıryan nemesini açtım-da. Şu aramızda näme gurrun bolan olsa yazdırdım. Garaz 20 minutluk gurrun yazıldı. Ona men de özüme şu wagty adam bir hil aljyrasa, her türlü zadam kellesine çözüm şeklinde gelmerýän eken-de. Şonu birden şu taýpda upravleniýa bar oty kam men şeydeýin diýip edipdim. Garaz gurrun soň nire geldi, sen diýdi, sen bilen düşünüş bolan ok diýdi, sen bilen sud gürleşsinmi diýdi, men işimi suda geçiripdir. Ondan soň suddan hat geldi, garaz
şeyle üstünden arza var deyip ondan soň benim advokat ile gürleşmeli oldum. Advokat tuttum, ona töledim maslahatyny almak üçin. Benim elimdäki dokumentlerle barýan, men diýdim şular ýaly dokumentler bardım, propiska girmek üçin ýöne bana şey diýdi diýip. Onsoň advokat, "Hawa" diýdi, "Elimdäki dokumente görä diýdi, sen propiska girip bilen ok" diýdi. "Ýöne sen suwutnamaň yeterlik diýe. Sen şu taýda şunça wagt ýaşap ýörsiň. Sen şu taýda kısaçyga çaýgan barypdyr. 6 ýyl mektebinde çaýgan okap ýör. Sport şkola gatnady. Men şu taýda 7 ýyl ýaşan bolsam, 7 ýyllagym şu taýnyň poliklinikasynda ýaragsız wagtymyz hyzmatyny aldyk. Şu öňki ýyllaryň çyslosy bilen haçan baran bolsak, näme sebäpden baran bolsak, saglyk depderçämizde de hemme zat bar. Garaz aşağıda, doğumun aşağında bir topar kommersiýa magazinler var, hatta bir döwlet magazini var. Olara da şonça wagtlap 7 ýyllap girip çykyp ýörüz. Haýsyny eltip sorasalaram şu ýüz tanışmy diýip, şolara çenni hatta şu magazindäki satyjylara çenni howaşlar tanışdyk bilýärler de. Ýöne şonça zada seretmezden sen ýaşap ýörensiren bolup ýörsiň diýdi. Onsoň ýöne advokat diye indi advokaty suda getirmek gymmat eken. Şu wagt bahana aýtdy, eger diýdi biz suda barjak bolsak baha şu diýdi. O pulum mende ýokluk üçin onu goýup bolsun etdim. Ýöne advokat gowy maslahat berdi. Sen diýdi öýüňe barýan, ähli şkaflaryň, kuhnyadaky şkaflaryň, gap, gaç, çemçe, wilka, käse, çaýnak hemme zadyň aç şu şkaflaryň açda suratyny al diýdi. Şvanyer egneşik hemme zadyň suratyny al, hatta köwüşdirýän şkafyňa çenni açda suratyny al. O ýere sen bir aýyň dowamında ýaşap ýören ýaly görünmek üçin barýan bolsaň, o taýda bir kısan köwüş bolmaly da. Ýöne 7 ýylda birigen goş bilen bir kaýyň içinde birigen goş deň bolmaýar hiç gaçana. Sen diýdi şu zatlaryny al diýdi. Garaz özüňe näçe suwutnama toplap bilseň, şu zatlar gowy edip topla. Sen suwutda özüňi gowy edip aklap bilmeli diýdi. Şu ýagda ýeňip geçmek üçin diýe. Häzir men gitsemem diýe, men sen tarapynda duraryn ýöne 50-50 diýe sebäp dokumentde sen şu ýere propiska girip bilen ok diýe. Ýöne sende ýeterli suwutnamaň barlygy üçin häzir 50-50 ne eýlek ne beýlek. Şu ýagdaýdan sen özüň alyp çykmaly diýdi. Onsoň men onu aýdyşýal etdim, hatta daş çykyp pajesy pürýän süsäme çenni savoguma çenni surat aldım. O ýerde her kim nowatçy bolup onşularla pajesam syrp süpürýärse, şolara çenni aldım. Onsoň onuň suratlaryny çykaryp suwutdaky suwutnama hökmünde olara bir näme iýerdim, öz elimde de biri suwda gidemde şolar bile gitmek üçin. Ondan soň Çağalar bagynyň spravka aldım. Haýsy ýylda şu taýdaky Çağalar bagyna gatnandygymyzy suwut etmek üçin. Mektepden aldım, häziram okap ýördik. 1-nji klassda şu taýda başlady, 6-njy klassda da onuň hatyny aldım. Sport mektepden aldım, öz işimizden aldım. Poliklinikadaky saglyk knižkanyň ähli şu gelip şu ýere duran günümizden başlap ähli kopýalaryny aldım. Garaz alyp biljek ähli zadyny topladım suwut gününe çenli. Indi suwda baramyzda advokatyň ýene bir aýdan urrum bardy. Sen diýdi ýagdaýyňy düşünýän, eger diýdi dogry kabul etseň ýene bir maslahat bereýin diýdi. Tanış tapjak bol diýdi. Sebäbi bu haramzada jaý almak üçin her zat etýär diýdi. Garaz tanaýan adamda bir ýerde demede ýaşap ýörenden soň. Sen şey dip özüň garantiýa almasaň bir arkaňda durjak birini tapsaň gowy bolar, men diýdi şunu saňa kakaň ýaly bolup maslahat bereýin diýdi. Eger kabul etseň diýdi. Onsoň tanşam pikirlenip onam tapdym. Başda 3 bilen, ondan soň 6 boldy. Indi şu suwudy men adyma çykarmak üçin de, men tarapdar etmek üçin elimdäki ýeterlik suwutnamalar bar. Menem şoňa birazjyk nemetýände. Onsoň ýöne suwudyň karar çykandan soň bermeldi. Men öňünden hiç zat bermedim. Suwut günü bardyk, 1-2 sagat garaşandan soň 2 gün iza sürüşürildi suwut diýip habar berdiler. Ondan soň 2 günden soň bardyk.
Indi men suda berenin özü baranok. Indi garaşya söylen soň suda ýene yarım saat garaşal diýdi. Indi ol arada men goňşularym bilenem gürleşdim, olara da düşündürdüm, sağ olsun goňşularym suda geldiler. Indi men şu taýda şular şunça wagtdan bäri ýaşap ýör diýmek üçin ýanymda durmak üçin geldiler. Welin soň suda goňşularyň iýbere garaşyp oturmasynlar diýenden soň goňşular iýberdim. Garaz yarım saat 40 minut geçti, onda da gelmedi men suda berenin özü. Soň meni hiç hili bir agız gürletmän suda karar okady, alınan karary. Sudanyň okan kararynda men we men çagam ikimizden şu taýp propiska alınmaly diýilen karar okaldy-da. Indi men işläp alýan aýlygym ol aýlykdan bul aýlyga ýetip bolýady. Ýöne gapdaldan işsat birikdirer ýaly däldi. Ondan soň suwdyň kararyndan soň propiska girdim. Ýöne men indi o taýda 6.000 men karz almaly. Men ýeşdiýärmi tono? Men size neme diýär öýdýän? O ketilýär öýdýän aratynda. Men sizi eşitdim. Eşitmem galaýdymka? Dowam ediberýinmi? Ondan soň internetde bir da boldy. Şu wagt işleýär saparagy? Onda men dowam edeyim. Indi men şu taýda 6.000 bermeliyimmi? Aýlyk bilen artdyryp bilemokda. Şoň üçin işimi goýdum da daş çykdym. Ben internet Saparagy şu wagt eşitýäňizmi? Saparagyň internetden onda saparagyň pikirini aljakdym da. Şoň üçin indi ýanky siziň azaçyk eşitmediklerinizden gürrüň bereň. Indi goňşularyň geldi. Goňşularyň geldi ýöne suda goňşularyň iýberäý bular garaşdyryp oturma diýdi. Ýöne meni suda berenin özü gelmedi. Ondan soň garaşdyk, gelmejegi belli boldy. Ondan soň suda karar okady. Suwdyň kararynda men we çagam şolaya propiska alınmaly diýip karar çykdy. Indi men işimde alyp gören aýlygym ol aýlykdan bul aýlyga ýetýädi. Ýöne bir gapdaly süýşürmäni hiç sadar sanok. Indi men o taýda 6.000 karz, ählisi karz. Men o ýerde işläp o puly berip bilmeýän. Şoň üçin hem işimi goýdum da daş çykdym. Indi şu gürrüň beren zadym 6 ay dowam etdi de şu proses. Tämen başda baranymdan, propiska girjekdik baranymdan suwdyň kararyny eşitýänme çenni 6 ay öz üçin aldy. Indi çaresiz bir aýal maşgala 6 ay stres bilen ýatyp turmaly we 6 ýyl daşary ýurtda karz üzmek üçin işlemeli. Alan travmaň, ýitiren saglygyň her kiminde özü gözüňe getirip bilýändir da şu zatlary men o emosional o zatlary urun edip durasym gelenok. Düşünüp sonra emmek sen düşünýändir bu hemmejetini düşünýär ýalak tragedi nemede däl bu uly giden bir stres önüme däl. Şu stresden şu travmaly ejede terbiýelän çağalaryň ýagdaýy geljegine aýdybam oturmaýynda. Indi bir çağa ýetişýän bolsa, şu çağda şol problemalaryň içinde ýetişýär. Her kiminde öz pikir edip, näme pikir edip çykarsa çykar bermeli. Indi saparagy siz hem işlän döwrüňizde minister bolmasaňyz hem muňlap adama ýolbaşçy bolan adamda adamlar bilen işleşdiňiz. Hatda 3 ýyl mundan öňki eden bir gurrunňyzda aýdan ýapyňyz bar. Şey diýäňiz. Siziň adyňyz ulanyp Fayzy geldi Merediň adyny ulanyp bir işgärleriňiz mes kombinata, win zawoda baryp maşyna zat ýükledip alyp gaýdypdyrlar. Onam size şoförüňiz gurrun berýär, şundan habaryň barmy diýip. Ondan soň siziň ondan habaryňyz ýok, ýöne şu şoförüňiz bilen şu zat ýükledip alyp gaýdany desine çagyryp yüzleşdirýäňiz we
bir hepden içinde alan zadyň izine gaýtar. Ondan soň iş goý diýäňiz etken. Ondan soň erteli güni bolnitsaga girdi diýdiňiz. Ondan soň siz işi goýançaňyz gelmendir, hiç ýeli görünmedi. Ýöne biz iş goýamyzdan soň ministerswada süýçköke paýlat diýdiňizde. Men bunu Yadıma düşüyor. men bunu näme üçin aýtdym? Ekranda şeydi aýdyp paýlaşyp gören siz bolandan soň sizden mysal beresim gelip aýtdymda. Yani meselen şeydi çözüp bolýan wagty, bir dogry ýol bilen, dogry usul bilen çözüp bolýan wagty, näme üçin şeydi ezik ýol bilen ýa-da howply ýol bilen, mertebeň dep bilýän ýol bilen mesele çözýänlerini men düşünemem. Ya da bir maşinik şeydi mesele çözse ona bolýar diýseň-de bu asylam bir idil däl dikgeçden ýöne men ýalňyş ýere bardym men propiska girjek şu jaýyma diýip men ýalňyş adama ýüz tutdum ýa bir köçeden geçip barýany derdim aýdam oga men edil gerekli ýere bardym diýip düşünýände onda da bir problem bir işgärine de aýtmadym men bunu başlygynyň ýanyna ýerip aýtdym özüne. Men şu ýagdaýa geljegim bilsem men barmazma ýene bir 7 ýyl ýaşartym taýda hiç ýeli nemetmän bir problemasyz zatsyz. Men mesela çözmäne kömek eder diýip baran ýolbaşçy adamym şeydi tuzaga düşürýär. Iň soňunda da näme etýär suwda da gelmeýär. Maňa ýöňkä bilen zadyn basy bilen tagmasyny bastı aýtmadygy diýmedigi almady men älim muny gaty gys galdyp aýtyp berdim-de ýoksa şu zat öz 6 aý wagty öz için aldy. Men sorasym gelýän zat bular näme üçin şeýle açyk separaga. Döwür ütgeşik täze pikir edip täze döwre göre aýagy uýdurmasam işler ýörenokda näme üçin bular o orta asyrlarda ýaşap gören ýaly şol asyrlaryň däwrine göre 21-nji asyrda hereket etýärler. Hiç kimi özünden akylly gören oklar diňe biz bilýärmi diýerler. Aç gözlüğünün çapı çeni yok. Yoksa men tanaman ýören ýerem däl. Men ýeke çağam, ýeke terbiýeleýändigimi bilýär, hemme zat bilýär. Birji komnatly kwartira gurrun etýän özümem. Bir 3-4 komnatam däl de şoňa şey edip göz dikip bu ýeke çağal aýaly bu giden kwartira näme gerek diýip alar ýaly zatym däl. Diýmek, sonra awalda soraň alaýyn, men soraga düşündim, bolyn ýöne ýyleşler düşüner ýalyk sen soraň ur ber. Yo men soraň umumy hemmesini soraga edip alsaňyz bolar separaga bulan aç gözlügi we şey dip näme gazandy diýjek bolýanda menden şonu alyp şu näme gazan ýaşataýdy. Gitirýän diýmek düşünen o gazanç gözle ýaşataýdyny. Diýmek sonra bu iş bilen gözme-göz demeden başga gelen diýin. Ýöne bu düýbi var, sebäbi var. Ýa-ni bir döwürlerde biziň döwürlerimizde o atlarym şoňa beňdeş atlar bolsa badyr bolýany telçeň teýrek neme diýerdi. Ýöne biz ine ýa-ni min telhoz gat uly darada 800-900 ýöne aparatyň gözüni işleýän adam o daşyny akyllary bilen gaty kän. Biziň iş gurnuş nemämiz ýa-ni hem prinsipimiz hem öz ahlak nemämiz özümizde bolsun ýa-ni daş töwerüňizde nemeleri kömek bir tütlük ýa-ni yntanlyk nemämiz bardy. Döwrüň kynlygyny bir geçiş döwrü düşünýär. Hem bedat kıyınçılık bilen bolýan döwrüdi. Yani sistema yıkıldı da. O yıkılan sistema
içinde adam yalak o katı kıyın dövür. O şuatlı dövürler dönem kıyın. Köyüne sistema yıkılan teyzeden kurulmadık sistem. O köp zat dine adam kärçilik bilen. İnsanlık bilen alın çıkılyatda. Biz bir topar işgallerimiz var. Men dememde 120 tane ayalmaşkılı işledi. Sonra ondan varsın. Adından kæti gidiye, kæti geliye, onun kendirak bolyan wagtam bolya, onun ortalama 120 tane. Olong yekwas o çağa tere diyenem var. Başkalarında problemler tam var. Çağların bilen problemler var. Yaşayış her türlü nemeler bolya. Şolong hemme meselelerini ben yani bugün gelip bilýärler adamlar. Nähilek yani bir gaharjanrak nemerek yani talap nemedirek bolsam yani durmuş problemler bilen ben yani rahat gelip bilýärler. İslendik. O boşundan başlap ta nemetne sen. O öýüm ýok diýenne o ýagdaýymda seyredip öý başka da atlarını çendim. Başkalarımızda oňuşap dok diýenlerini ýöne o gaçyp bilen dok tip onu boynumuza ýatyk ýöne gaty ýakynrak boldy. O çağırıp o düşünüş biljeğimizi bilýän bolsak o beýtmäň eýtmäň diýip o biz şo döwür şonda alagrakdy. Ýöne sen bir epizody atlatdyň. Ýurt ine şolong eline galdy. Yani biz işten ayrıldığımızda kökü paylayan yeki o değildi. Onun o kökü paylap görün yeki bizim edaramızda değildi. Yurt şol Alaman nemen eline kaldı. O bizim dövrümüzde bu dağıtları edip bilen oktular da. Onu da etmeniyetler var, girişerler, neme derler yönü. 2, 3, 4. adımda yani bir yerde olmasa bir yerde açık bir yerde ben şofurum yani bilýän mi diýip mende torýada ýok diýdim bilemok bu nähilek beýle bolýar ýöne dilende de soranna da ne şol ýalak derdim var yani täçim bar diýende o biz o zatlara da kömek edip ýörse bu yemesin ulanmak näme gerek diýilen soraw çykýarda. Ol ýaky ol däl ol ýa giden şowda edaralar var. Şolar kredi dalýa, nemalýa onuň bir pulun tölemeli şonuň tölemän ne şo taýlarda da bulur şolar ýalyk oýunlar edýän ekenler de biz bilemdoklar. Ödem anan demerip ýören oglanyň. Ödem çykada instruktor bolup işleýän neme o çıkadan soň ulu wezipelerde ne komünizm yani yetiştiren kadrlar şolar. Ödem Goskomstat diýip bir edara bardy. Şoň birinji orun atardy. Bize gelmäken. O taýdan yani balnitsa girip o işine barman şey aýrylyp o bizden haýyş edip yan men maşnya alan adamlar. Yurt şolong eline galdy. Galanyň demesi beleli ýok. Olun ýöne Türkmenistan yani reformalary tamamlamaly da. Ne sen öý barada gurrun etdiň de. Şo öýler şo döwürde o 94-95 ýyllarda hemmesi hususy eýçilik etmeli. Sen propitka nemen o zatlaryň hiç biri ortada galmaly däl. O yere çenli, toprağa çenli ýerleri eýe bolmaly. O ne şular şu oýuny, şu nemeni taklamak üçin şu reformany kelpekleri bilen tiren ýalak edip nemeden aýyrdylar da. Halkam bunuň näme bolandym ansyrmadylar. Bu büyüklü döwleti
kurman adamlar yaşayacak bolýan problemi şo taýda. Bunu döwleti kurman onu yani kanun var deyip kanun bolup bilmeýär. Ya düzgün var deyip yani yaşayacak bolýarlar da. Şoň bolmajagyny yani adamlar düşünüp bilen ok. İlk bilek yani meseleni yani döwleti kurmaly şo taýda döwlet kurulan soň kanun işlep bilýändir. Yani kanun diýilen zat yani işlemesi üçün şoň altyapy ýagdaýlary bardyr. Birinciden garaşsyz bolmalydyr. Yani hukuk, adalet nemesi. Şo garaşsyz bolmasa halkyň gaşyny işlep başlaýandyr. Onuň döwletiň beýleki guruluşlary mine doğum problemi. Ol yani reforma geçenler doğum problemi diýilen ýalak edara bolmaly elle. Ödedini ýok bolup gitmeli. Mesele şo taýda çözülmese, yani büyükden yani guruluş nemesinde o çoğunu ne şolary ýalak nemelen eklenç çeşmetine uğurlaýar. O pul yani kazanjak bolup her zade diýerler. O ýeke doğum problemi değil. Türkmenistanyň islenlik döwletiň islenlik guruluşuna barın. Onu ne sen başyňdan geçýän ýalyk köpüsine başka hat agyrrakdyram. Müňlerçe adamyň şolary ýalak ykbaly bardyr. Ol 1, 2, 3 däldir. Sebäbi döwletiň başy şonda başyna goturan adam bar döwletiň. Bu da atla nämedigini düşünýän adam däller. Bir jahil bu döwletiň başyna oturup o halky eşretli ýaşap biler öýdýän mesele aklyňda ýeten ok. Diýlen toğra çykýan mende halky. Bir jahili döwletiň başyna getirip onu sen arkaňa dağ edip bilýän bolsaňyz başka demede ýaşap bilmeýän ýurduny terk edersiňiz, edýärmiyorsunuz. O biz şo zatlara ýanky düşünürçe wagt boldy döwleti täzeden gurmaly. Büyükden gurmaly. Gurulmadyk sistemede ýaşap ýördi. Öňkü köne düzgün tertip ýykyldy. Täzeden gurulmady. Şu harawaň içinde siz o kimden näme talap edip demetjek. O kanun ýa-ni kanun bolmasy mümkin näl. Kanun ýok. Yani atlary bar, hak nemeti var. Hep biz ýanky bu konkret nemäňde doğum problemiň nemesi barada sen bir doğum problemiň o cezalandyrarsyň. Sen meseleňi doğru çözüp bererler. Okey. Ýöne müň tanyk doğum problemi bar. O yarım milyon 1 milyon adamın bedel tenki ýalak o. Käbirini tenkiden ýerbet ýagdaý bolup demedýändirler. O hep Türkmenistan ýagdaý şol. Bunu ýa-ni äklümüm kontrolyň aşagynaky bir döwletde şu zatlar bilinmeýändir öýdýäňiz. O biri ýa-ni nargile çekenne o bilýärler. Bular ýalak sen ädimde oturanda ady gören oklar. Şoň anant bolarmy? Mümkin däldir. Diýmek ýok ordaky özi işleýär. Şondalyk. Başyna göweren ýok. Oň öz awy bar, bulyň öz awy bar. Her kim öz awyny awlat tapmaly. Aptys bekre sen şondalyk. Doğum problemi de o da yani siz doğum probleminin awy. Bir şö tönlü işlemeli, almalı, ýemeli. Pul gazanmaly. Bulyň başga hiç nemeti ýok. Diňe pul gazanmaly. O döwlet ýykyldy, o biri ýa-ni kötendimi çagaty
kıynağdaya düştü mü, ayal maşkala mı, o yakatak maşkalasın deme diye mi? O zatlar bilen olun hiçbir nemeti yok bolmalım değil. O sebebi dövür Türkmenin dövürü. O devleti kurulmanlığının neme diye de men ne cevap berip bilecek demem. Türkmenistan'ın devleti kurulmadık. Yani devlet mekanizmleri direm işlen yok. Yekte doğum problemi ya süt katık eyleki değil. Hem halkın karşısını işleyendir. O sizi erik geçendir, erik bilyendir. Sebebi kanun yok, men yönü kanun neydi? O. Sen arkanda yanda arkanda kanun yok. Devletim yok. Bunun nerede görüp bilen oldum? Kabir daşına çıkıp o pulgadan protein yemeden berisini yapacak kor. O yapyan çağda yani sağları hocalık dargar yemeder. Türkmenin yani hemmecetin ıkbali şunu mengeşerek yağday. Bunu da millet olup tomuşa diyorlardı. Seyredip. Bunun 5. mesele yani iyi iş edip üst verip neme diyorlar şunu. Yani ekrana çıkarıp yani büyük bir mesele vardır. Devletin kurulmadık. Yani, ahli Türkmen cemiyetine diyenler. Sizin devletiniz kurulmadık. Şunun aşağından hiç çıkıp bilmeyen. Bunu hiç iyileştiretine görüp bilmeyen. Şu aşağının duruşuna yönü altın olsun. Ola gâr ekenle. Direk diyen belli der. Soğuk çıkan almaz. Altın çıktın. Yağdayınız şundan ömer verdi. Yani ilk bilek devlet kurulmalıdır. Şuna akıl edip bilen bizim cemiyetimiz tabi şuna yetişmedik. Tebevni bilemok olun. Yani kurucu meclis kurulu yet olun. Şuna kendi bir emetmeyecek kolyalardan adamlar. Şunun için ne sonra kıyınçlı o geçiren ne ben o adamlar bir değerler, iki değerler mümlerçe yani doğum problemlerine nembeti ala adamlar vardır. Onları akılla getirmek kıyın. Buyur sonra. Menem edil aydasym bilen zatlar, ildaşlarymyza şo zatlardy da bizim gorkýan adamlarymyz şeýle bir ezik häsiýetli diňe sesine bat berip gorkuzjak bolýarlar bizi ýöne şolar bilen azrak gidiş bilseň ýa-da ýok senin şu diýäniň ýalňyş diýip bilsek şolar gorkusyna suwda da gelip bilmejek adamlar eken. Özüm ýolbaşçy bolup otyrlar bir ýerde. Elbette meniň geçiren günümden has beterleri barda. Ýöne men öz başymdan geçenini aýtmasam başga birinkinden aýdy bilemok. Olaryň özleri çykyp aýdymasa. Şoň üçin bir pagonyny öz alpdygyny gördük. Helak boldy, o ýandaklaryň boýuna goýjak bolup. Ana şeýt ýa-da bu ýurdun başyndakylar. Onu görenden soň mende bolup geçen bolsa şu zatlar başgalarda da hukman bolup geçendir sebäbi hiç neme mümkinçiligi ýok sen şu ýurdun içinde ýaşap şular ýazatla garşylaşmazlygy mümkin däl. Şoň üçin hiç gorkmaly däl. Ular özleri gorkunjyny näme etjegini bilmäýärler. Hatda şu ýurumlar hiç hil ortada ýok wagty bolan zatlar şular. Şolaryň garşysyna bolýan men ýalňyş zat sorapdyrynda dom problema bar. Ýöne bir adamçylyk diýilen zat bar. Çigim diýsin, etip bolan ok diýsin. Ýöne seniň elinde de yeterlik sebäp bar. Bizem senin suwutnamalaryň görkezip sen arkaýyn şo taý propiska alyp bilýäs diýende şoňy ýitirýän zady bar, men oň jüýsünden bir zat alamoga. O yetmeli zat, o diýmeli zat. Şonu diýmände de bir
adam şeklinde oturup şu an edip bolanok yöne yine bizem bilýär sen şu taýda ýaşap ýörsiň sen şu töweregiň çağalar bagını mektebini ulanyp hemme zady ulanyp ýöräniň bilýäs diýmekden geçen sen edemok diýär. Sen hiç sen şu ýere diýe bir kaýda näre goşun getirip ýörsiň diýär. Sen şeýdip şu jaýda ýaşan ýaly görünjek bolan sen ogluň getirdiň şu mektebe diýär. Men oglum şu taýda sadykdan başlap 6-njy klassa çenli ýetdi. Şu zatlary bilip duran adam nädip tam garşysyna bir zatlar aýdyp bilýänine haýranda. Ine şolar ýaly ezgi adamlar biziň garşymyzdakylar. Meniň şu gurrun etmegimiň sebäbi diňe ýeldeşlerimize bu adamlardan gorkmaly däl-de arkaýyn gürleşmeli. Eger bizim ýalňyşam bolsa olaryň işi bize dogry zady görkezmek. Beýdip sen ýalňyş bir zat soradyň diýip belli üstüne çökmek däl olar ýazat nerede bar? Nem ýalňyşmaýan adam bar, men don problem ýatçylyk ugur gutaram, men dogry zat sorap barar ýaly. Gal verse de men ýalňyş zat soramokşymyn ýa-da ýalňyş ýere gitmedim. Bir tarapdan meniň soraýan zadymam ýalňyş däldigini düşünip bilýän. Onuň aýdýan dogry bolanyny mende de menem ýalňyş zat aýdamok. Ortada diňe oturup düşünmeli. Şoň üçin ildeşlerimize esas aýdasym gelýän zat şu gurrun etmek bilen düşünmeseňiz arkaýyn men şunu düşünemok, maňa şunu düşündirip ber diýibem arkaýyn edaralara, başlygynyň, ýol başçysynyň ýa-da işgäriniň ýanyna şunu maňa düşündir, men şu ýazanyňa düşünmedim. Men şu goluňa düşünmedim ýa-da onyňa munyňa düşünmedim diýip barp bolýan adamlar olar gözümizde has mertebesi beýik olaryň bir kabinetine barmaly däl diýilen adam da garşymyzdakylar olaryň bize ýaly adam. Hemmejekin ýanynda bar bol. Şoň üçin bar ýa hökümet başga da düşünýär. Şo zatlar çözmek üçin oturýarlar. Ana hava sapara olan oturuş maksady şol zatlar çözmek üçin ýöne gynansak da ne biziň pasportumuz çözüldi, ne biziň ýollarymyz açyldy, ne ýurdun içindäki problemlarymyz çözüldi, ne ýurdun daşynda problemasyz gezip ýörüs. Ýurdun daşynda maňa azar berýän adam ýokuşdaýda ýöne nähil azar alýan bolsam şu ýurtdan hemmesem ýurdun içinde çykarlan problemalardan ýaňa men eýlek gitmeli. Yoksa şu yerde men towuguma tok diýen adam ýok. Bu nähil boldy, nädip ýurdun başyna gelip beýdip bilýärler. Indi her kim özi bir analiz etse içinden hakykatdan bir halk bolup jemgyýet bolup isleýän zadymyzyň ýalňyş däldigini her kim düşünip bilýär. Düşünmezse adam ýok eken. Birazajyk ünsürek dinlemeli şu edilýän gürrünleri başga zat gerekdir. O neme bolýan zatlara da biraz ýa-ni bir kritiski seyretmeli. Ne saýlaw geçdi. Şeyden täze prezident saýladyňyz siz boşadyrnak içinde. O. Şu saýlawyň geçmedi, ýa-ni milisiýa pawony çeýdip çykaryp aýyrmasy bilen ikisi desseň zat. Ýa-ni ola ýa-ni öz Sowriýadan näme ýapýar da. Şoföre sen yemettin diýär. Bu da ne men taýlaw geçirdim diýär. Ýöne taýlaw baran adam ýok. 60% daşyndan. O taýlaw bolmady ýöne boldy diýär. O halk bunu görüp oturýar. Ýa-ni doğum probleminiň başlygy var. Tek baran ardy edip baran. O da görüp oturýar näme. Prezidentim şey diýen bolsa men näme üçin etmeýin diýerler. O ýeke bir taýlaw däl, beýlek taýlawlarym şonu alak. Başka edýän işlerem bedel şonu alak. Onuň ýokarda edýän bolsa aşağı hem şunu etmesin bunu. Men aýdýan şoň üçin döwleti ilkilek gurmaly, aşağı ýokarda ortasy niredigini, o nähilek işlemeliligini o adamlar düşünür ýalak ýagdaýa gelen soň bu zatlar düzedip bolýanlar. Bolmasa bular asaňda basaňda bular soňy ýok. Türkmenistan näçe ming tane doğum problemi var. Şolong her biri şunu edýändir. Şunu elbetne edýändirler.
O yeke doğum problemini sen attın, yaktın, kutordun bulori. O beyleklerim sorur yala. Bulurum yaksak. Bunun aydı bir nemet. O çoğun için yağdayımızın direk varanlığını sonra ne sen kovu neme temanı kaldırdın da direk varanlığını halka düşünüklü bolor yalak yağdayda ne doğru veriyende. O biz derdimizi paylaşmalıdır. Gürleşmelidir. Bunu gündeme çıkarmalıdır. Suratlan bağdığını yani yaka bağdel yani mevcur yandığını biz şunu ortaya çıkarmasak bunu çözülmelidir deyip fikir edecek adamlarım yok da. Onun şeyle bolmalım kanip onun şu demeyen içinden doğulup ösüp ürküden adamlar var. Dünya şeyde olmalı deyip düşünüyorum. Şunun için bu zatları doğraydıktan sonra bunu dile getirmeliler. Hiç kimden korkman, çekinmen, korku değilen zadi şular deme yani öde işlerini etmek için korkuyun şey salyalar da, yürüte diyorlar. Bulon demektir. Yani priyomi diyeyin. Yani, metodu ilk filakten korkutup tutsun basıp üstün depelep sen bir edik yağdaya getirmeli. Ondan geçeceklerini etmeli. Bundan biz çıkmalı. Adamlar şunu düşünen vaktimiz bu zatlara son verip bilendir. Böyle katı bakım olur. Ähli ütköşüklükler ilk filak beynide geçendir. Şunu düşünen vaktiniz bu zatların hem de çözümü bir gün ağırtın akın geliyendir. O tawol sonra bu katı neme wawali tema Türkmenin ağırlı temalarından o tawol iyileşler sizden ne seyredin dinleyen bu zatları yönü içinde alıp demedik görme. Taşında çıkmadı çözülmez. Çıktı bakım çözülür. Sağ olun Sapar ağa, size de dinlediğiniz için ildeşler sağ olun. Sağ olun, sağlıkta görüşelim.